إني gelelim mesela seyredin köp kişi yanlış düşünüyor. Gelip yanıma gelip soruyorlar var. Gününüz bereketli, rızklı, devletli olsun aklım. Ertiriniz hayırlı olsun diyemem. Ertiriniz hayırlı olsun diyen olayım. Gönü ertiralımı abet şu vakti bğayır yani. Aklım men neyme deyin damın encik saat birde kida turuyan onu. Geçet yani geçtiriyan. Turun vakti men çöp yerden yalak. Şun için ertiriniz hayırlı olsun diyen. Böyle bugün gününüz hayırlı olsun dedim. Gününüz aydın bereketli, rızklı, devletli olsun aklım. Bugün işlemken yani aktif bolar mı bolmaz mı kellem nememe bağlı, keyfime bağlı. Şolar yani nişmat köp görüp yazar. Sen aktif bolsan bolmasan bize bildiren aktif. Niye şu erde saatler yazanlar blog atıp bilen okuyan beni? Sen mensiz oğan oklar akalım. Men öňünden çykyp, men näme oňan oklar, men size oňan oklar. Düýün sonra beripdim men. Birinji haýsy ulanýar, gara krem, gara diýip. Dogry jogap beripdim. Birinji sabun, soň gara krem, soň güneş krem dogry diýen. Sebebi güneşi ilk ulansoň garadan öň, gara kremden öň. Gara kremi iyi. Güneş için ilk sabun. Son gara krem, son güneş kremi ulanýar. Köpsem yaptırım bize ulanamdyk. Moy gaty güllük. Hemmemiz güllük aşağından gıyırlar. Yine de dırnaqçın aýdýar. Dogry aýdýan näme gerek? Biýar şoň sabundan. Yaltanan okma yazmana halamayan adamlara. Şunlar men erbat gelýän adamlara kellämde. Yaltanmayan makalım. İşsizler kamandır. Köpüme. Sen şon men iýerlemaýan bolsam men gelip sen näme accountuma şonça zat yazmana elinde gurbatyň bar bolsa diýmek sen meni iýerleýän boýnuň al aklym ýazym şu gytlara gelinlere köpsine. Şu komentariýa git göreň de ýazylan zatlar. Ey Allahjan, köp kişi millegine girenýärler menne. Giň bolip ýazma aklym şunlar. Näme temam elbet adamlar yazmagyna jogap berme aklym. Neyse, alasy gelmeýänler arkaýyn gidip biler. Alasy gelýänler 861 83 83 87 nomerden arkaýyn alyp bilýänler. Nirde nähil nenen bar diýip soraýan bolsaňyz, ýene şo nomera jaňadyp, ýene şo nomerden sorap bilýäňiz. Indi pajalka diýilýän zat, aýyrly Hudaýa şükür, originallar galy, şonçup arkaýyn göňüňiz rahat hemmeýerden alyp bilýäňiz. Men gözümde tuş var, şoň üçin sokup ýugmadym. Häzir oňa da gep gurrun edäýmen, size döneýin. Söýe, görüşýär sonra. Inne gelelim mesela seyredin köp kişi yanlış düşünüyor. Gelip yanıma gelip soruyorlar var. Horlanıryan kofyemi. Näçe kilo horlanýar. O gep gurrun ýaýratmakyn. Bu horlanıryan kofya de. Bu horlanıryan kofya dälikyn. Bu içini ýumşatýar. Her bir aýalla gyýda erkekde köp kişide bolup bilýär. İçi gataýanlar üçin. Ayıbam. Şunu yumuşatyan da bu vapşe yani horlanırıp işten çi. Olar elde değerli. Havarınızda bolsun. Haçan gelýäne, hilek gelýär diýip sorasaňyz, sarman akbaryny gördüňiz, dokumenty nemetmen uzady. Men pikir etdim etmeli, minnermeli ýok, onýarlarkyň bir topar näçe ýerden geçmeli dokumentler var. Şolardan geçen soň geldi diýip habar berýärdim men size. Indi ýene bir kofe bilen tanışdyraýyn. Seredim kofe akbaly nähili. Muny aslynda gatyna garyp etseňiz, näme? Gatyn garyp etseňiz, şu köpürjügi alýaňyz. Atap ýok garyp nemetjek gelýseňiz, hökmem jebzede etmelerine. Alýaňyz jebzäni. Bir loşka, hatta 1,5 loşka goýýaňyz şular ýaly edip,
şular bir noşka koyýaňyz. Ondan geçme öwredin edilişini. Jebjaňyz bar bolsa, Türk koflan süýtli pikir edin. Bir minut geçmek kılın. Ondan soň alýaňyz şular ýalap kofe nemeni ine şey koyýaňyz. Bugün bir pıstık bardakmy şey dep koyýaňyz içine. Ondan ýakýaňyz gazyňyza geçmek edilişini görkezjek. Ine gaýlar seredin şular ýaly köpük bolup gaýnaýar. Ondan hani ta gaýnan görnüşi däl bol, häzir garaşyň. Ine şuwa pişdi. Şuňaly ana, şuňa golýar. Ana. Gördüňmi? Bir bardak koýanmyz üçin gün bir bardakdyr. Şeyden Qur'an güllemiziň ýanyna poz berýär. Soňam şey dip aýnan bolup içýär. Ana. Qatý gow kofe ýene muň esasy zady şo jebze bara ýanky demir. Şonna bişirýäňe oňa ýetesi zat ýokdur. Eliňizde näçe çyrpsaňyzam edil jebze ýaly gaýnatmaýa kalym bir hili yumşajyk içimi var. Qatý dibekmin pastaýanysy aňarda türkde kam köp iç görkezýärdim. Qara Yetip bolsa gelse habar ederim. Jebzanam ýanyna padarka berip bilerin belki. Biziň ýurdumyzda şumat jebza köp ýok, bilmeýän bolmaňyz mümkin. Şoň üçin jebzany padarka edip bilerin belki ýanyna. Seýye. Ýuwunyp keýnip, saçymy goýupman, gün saat 5 boldy tatwyk. Häzir bir işim var. Soňam näme etjek? Aýkalar etjek. Ýene şuma häzir bir işim var. Şonu bitirip bitmesem o zat. Ya şunu galyp oturan bir iş. Ýankyjaly bir aýalyk bilipdirmi saun, gara krem, saun güneş krem diýip. Gara kremiň içinde vitamin kuýman, şoň bahasyn bilmeýän bolsaňyz, bahasy üçin jaňatýan bir köpüňiz Türkmenistanda kuýman, Türkde de 300 lira. Bahasy garam. Ondan soň güneşiň Taylandda da çalan goýdular oglanlar. Ana. O ýer näçe vitamin var içinde. Ene filtrsiz çekerin nakılım. Güneş kremi onam şanyal. Bolle. Bama kalım. Ene qazzar ýaňyza eliňizde vitamina bir verine çökýärde içindeler. Şeýle qazzar ýaňyz. Ene. Şeýle ýüdüňiz ýampul. Ýüdüňize kakgutda bir ışgyrany algalýanlarna ýüdüm. Bama kalım. Men şu gazaryp akda ýüdüm. Gazaryp durun banyadan çykyp saçymy oradan soň ýene arkaýyn öne şeýdip ýa qış güýü tomat tapaw diýip 150 manatdan. Muň bahasy 150 manatdan güläşe jaňadyp alyp bilýäňiz. Ene. Şeýdili. Ettirýär qışda da bara arkaýyn şalyň sowukdan gawara ýani hökman şalyň. Ene. Ol şekerden gel bir surat tutuşul täze aýnanda. Ol şeker surat tutuşaýaly. Ol şeker ýygyp gellik. Goýjadyr. Aýnyp etdi. Gecemlere berýän howlugy diýip beýle. Ha, ýöremnek. Çıraly bakdy bir başga aýnalyk. Öwünme bolýar. Boldy aýnalyk. Bizden ýa-da ol şekerjanyň el baqlam gelýänler görseňiz. Ol şekerjan. Goýma gaýrym. Ol şekerjanyň el hana aýnan çalşdyýdyňyz, çalşýanlar ol şekerjan. Gördüňizmi? Al gaýrym. Bu da sen sushi. Ha? Ha. Ol şekerjanyň el baqlam gelýän